Hemmeňe salam. Men Türkmen Trader Grupasyndan maksat. Siz bilen bugünkü ýemizde MetaMask kapçygyny näde başmalygyny öwreneriz. Ondan näme? Videomuza geçelim. MetaMask kriptovalutalarını saklamak üçin elektron apçykdyr. MetaMask'ın telefonu programmasy hem bardyr. Ýöne biz häzir videoda kompýuterde, ýani Google Chrome browseryň içine gurnama örkezeriz. Browserimize goşuny görnüşde goşarys. Gelin onu geçelim. İlki bilen browseryň göllenen ýerine MetaMask diýip gölletýäňiz. Çykan netijelerin içinden iň ýokardaky saýtyna däl, aşagdaky chrome.google.com diýip başlayan Chrome'un web magazynyna geçýäs. Masalan, ikinji orna dur bizinkide siz ýaşakda bolmagy mümkin. Bu saýpa geliňiz soň şu taýdaky Chrome ekle, ýani Chrome'u goş diýen düýmege basyp MetaMask'y browserimize goşalım. Berde biraz garaşýas. Berden düýdürüş berdi, berdäki uzanty ekle, ýani goşunlygyny goş diýen düýmege basyp goşýas. Berde hem tekelje garaşýas, aşagda alyp başlady. Gysga wagtda alyp bolar. MetaMask'ın öýle Ethereum setini işleýär. Ýöne oňa häzir Binance Smart Chain, ýani BSK setini hem goşmagy örkezeriz. Görşüňiz ýaly MetaMask'ymyzy ýüklenip boldy. Indi Chrome web magazyny aýryp bilersiz. Biziň garşymyzda MetaMask'ın giriş sahypasy açyldy. Bu ýere hem çykarmak üçin şu taýdaky ikonja basyp MetaMask'ymyzy goşalım. Ve bu ýerde MetaMask'ymyz çykdy. Gelin indi bolsa MetaMask'ymyza giriş edelim. Ýani täze account açalım. Ve bu ýerde Get Started diýen gök düýmege basyp dowam etýäs. Ve bize şeýle soragy berýär. Siz MetaMask'y täze açmak isleýärmi ýa-da öňkü bar bolan gapçyňyzy, ýani kriptovaluta gapçyňyzy MetaMask'a goşmak isleýärmi diýip sorýar. Biz täze açmak isleýäs, onu sağ tarapdaky Create a Wallet diýen düýmege basyp dowam etýäs. Eger-de siziň gapçyňyz bar bolsa, ýani Trust Wallet, SafePal ýa-da telefonuňyzda MetaMask bar bolsa, bu ýere onuň kısan höýjat ýazyp MetaMask'a gapçyňyzy goşup bilersiňiz. Biz täze açmak isleýäs, onu sağ tarapdaky düýmege basyp dowam etýäs. Berde hem orta sağ tarapdaky kabul etýän düýmege basyp dowam etýäs. Berde bize MetaMask'y gurmak üçin täze parol oýun diýär. Onda biz täze parol goýýas, ondan dowam ederiz. Ondan paroluňyzy goýduňyz. İkisinde hem bolsa shower parol ýazýaňyz. Aşagdaky 4 boşluk ýere pitişkeni goýýaňyz. Ondan berdäki gökli düýmege basyp dowam etýäs. Berde video çykardy, näme işleýänini hakynda biz muny dowam etýäs. Berde bize gidliň 10 saat höýjat berdi. Bu 10 saat höýjaty siz bir ýere ýygnak goýun we hiç nime öwrkezmäň. Diňe özüňiz bilin. Tebe muny birini berseňiz, ýa-da biri görse, siziň gapçyňyza girip biler hem de içinden pullary çykaryp biler. Şonuň üçin bu 10 saat höýjaty ýygnak goýun. Häzir men size 10 saat höýjaty öwrkezjek. Tebe men bu gapçygy soňulanjak gel. Taşlap goýjak. Ýöne siz hiç nime öwrkezmäň. Üstüne wasiýat kılıp çağırın ve 10 saat höýjaty çykdy. Şu 10 saat höýjaty bir ýere kopýalap, bir ýere ýygnak goýun. Indi bolsa soňraky diýen düýmege basyp dowam etýäs. Ve ýanky 10 saat höýjaty ýyzdarly ýazyn diýär. Biz hem bolsa ýazalym. Ve 10 saat höýjaty ýyzdarly ýazdyk. Indi bolsa berdäki onayla, ýani tasdikle diýen düýmege basyp dowam etýäs. Ve berde üstünlükli giriş etdiňiz, ýani täze gapçy açdyňyz diýip bize bir hat çykardy. Muny aldon diýen düýmege basyp dowam etýäs. Ve berdäki hiç kan sahypany ilk saat aýrýas. Ana, biz MetaMask gapçygyny açdyk. Şu wagt MetaMask gapçygyny biz Ethereum setine durs. Ýokardaky Mine Ethereum set diýen düýmege basyp MetaMask'daky setleri görüp bilersiňiz. Ýani Ropsten set bar, Covant set bar we bir näçe şoňa setler bar. Ýöne berde görüşüňiz ýaly Binance Smart Chain, ýani BSK set ýok. Muny hem goşmagy köder. Siz Ethereum setini, diňe Ethereum'a diýişli, ýani Ethereum'un setine döredilen tokenleri ulanyp bilersiňiz ýa-da Ethereum'u özüň ulanyp bilersiňiz. Gelin indi MetaMask'a Binance Smart Chain setini näde goşmaly görelim. Bu sahypany aýyrdyk. Indi orta ýokardaky MetaMask'a basýas. Berden X basýas. Berden ýene şu taýdaky 3 noktada basýas. Ve berden iň ýokardaky Expand View diýen düýmege basýas. Ve berden X basýas. Ve şu taýpa ile garşymda mana aýrýas. Ve indi orta iň ýokardaky Mine Ethereum set diýen düýmege basýas. Ve iň aşagdaky özel RPC diýen düýmege basyp şu taýpa gelýär. Bu taýpa gelemezsoň täze açýaňyz we browseryň göllenen ýerine MetaMask BSK setup diýip gölletýäňiz. Ýani setup.
ve bizim karşımıza bir näçe netijeler çykdy. Bäde BSK näwesiň saýdyny hem görüp bilersiňiz. Ýöne men aşagdaky Binas Akademiň saýtyndaky Binas Merçeý goşmak makalany görmek isleýän. Şoňa asýas ýa-da siz başga dilde basyp bilersiňiz. Tapagy ýok. Gerekli maglumatlar tapýar täze şoň içinden. Bu ýerden aşağı düşýäs. Ve şu ýere gelýäs. Ondan şu taýdak maglumatlary ýa-ni MetaMask'yň RPC bölümine goşmaly. İlki bilen network name ýagny serdiň adyna Smart Chain'i kopýalaýas. Ve bärik network name ýerine ýa-ni Smart Chain'i goýýas. İkinji ýerine şu adresi kopýalaýas. Ve bärik New RPC URL ýerine ustavit etýäs. Chain ilk ýerine hem bolsa 56 dip ýazýas. 56 ken. Ve currency symbol diýen ýerine hem bolsa BNB dip ýazýas. Kopýalaýas we ustavit etýäs. Block Explorer URL hem ýerine hem bolsa aşagdaky bsk.scan.com haýdynyň adresini kopýalaýas we bärik ustavit etýäs. Indi bolsa şu taýdaky kaýdet ýa-ni sakna et diýen düňe basyp Binance Smart Chain serimizi MetaMask'a goşýas. Ana görüşüňiz ýaly Smart Chain bir gola çykdy. Ana indi bolsa biz MetaMask'ymyzda Binance Smart Chain serini goşdyk. Bu taýpany iki saat aýryp bilersiňiz. Görüşüňiz ýaly indi biz Binance Smart Chain serine durs. Ýene Ethereum setine geçmek isleseňiz ýokurdaky düňe basyp Ethereum setine geçip bilersiňiz. Mine Ethereum set ve in ýokurda account bir diýip ýalan ýerine, ýani kanyny adynyň aşagyna üstüne bassaňyz, siziň Ethereum adresiniz kopýalanýar. Binance Smart Chain hem şonu ýalak. Üstüne basýas. Şu ýerde hem bolsa ýanky ýalap, Binance Smart Chain adresiniz bar. MetaMask'daky Binance Smart Chain adresiniz bilen Ethereum adresiniz bir meňdeşdir. Bu diňe MetaMask'da bolup geçýär. Başga ýerde adresiniz meňdeş bolman biler. Indi bu taýypy aýyp bileriz. Indi bolsa täze bir token goşmak isleseňiz, şu ýerde iň aşagdaky jeton ekle diýen düňe basyp täze token goşup bilersiňiz. Token goşmak üçin şu ýere tokeniň kontrakt adresini ýazyňyz. Kontrakt adresini tapmak isleseňiz hem bolsa Google gözellerinde misal üçin biz PancakeSwap'ın kontrakt adresini tapmak isleýäs. Onda biz PancakeSwap kontrakt diýip gözletýäs. Ve iň ýokurda bsk.scan.com saýtyndaky PancakeSwap tokeniň kontrakt adresini kopýalap alýas. Üstüne basa link saýda girelim ki şu ýerde kontrakt diýip ýalan ýer bar. Şonu kopýalaýas. Bu taýypy bilersiňiz ve bärik ýa-ni kopýan adresimizi wastavit etýäs. Indi bolsa şu taýdaky soňraky diýen düňe basyp dowam etýäs. Görüşüňiz ýaly kek tokenymyz bärik geldi. Bu ýerde hem bolsa jetonlar ekle diýen düňe basyp goşýas tokenymyzy. Görüşüňiz ýaly kek tokenymyz bu ýere geldi. Gelendir. Şeýdip tokenlary hem goşup bilersiňiz. Ethereum setinde hem şonuň ýaly goşup bilersiňiz. Aşagda şoňa basýaňyz, bärik gözletip hem tap bilersiňiz. Ýöne tap bilmeseňiz ýa-ni ýaly kontrakt adresini tapýaňyz, mustavit etýäňiz. Soňraky diýen düňe basyp ýa-ni tokeny goşup bilersiňiz. Ana dostlar, MetaMask açyň hem näde basmalygyny öwrendik. Videoňyň peýdasy ýerinde diýip umyt etjän. Egerde peýdasy bolsa, videomuza like goýup, özüňizi belletip bilersiňiz. Düşünmedikleriniz olsa, tesirler bölümü sizin için açıktır. Düşünmedik sorularınızı berip bilersiňiz. Ve bizim videomuzu dostlarınız bilen paylaşıp bizi gollap berip bilersiňiz. Egerde kanalymyza ilkinji girýän bolsaňyz, videoňyň aşaňdaky patpisasy düğmesine basyp we ýandaky çykan janda düğmesine basyp kanalymyza agda bolup, täze ojak videolarymyzdan ilkinji bolup habardar bolup bilersiňiz. Ondan näme? Geljek videolarymyzda görüşýänçek, hoş, sag bolun.